Ine şunun bilen hikayamyzam tamam bolsa agalar. Dowamyny ertir okap beren bolýarmy? Bolýar. Ya Bağlaram, ertir bolýarmy? Oňşular sagalyk gurgunlukmydyr hemme? Hudaýa şükür ýaşy döwlet Mämet ağa. Allah kuwat bersin. Ya bismillah. Ya Allah. Maltym oly. Diňleýän atam. Oğlum. Soňky döwür daşyňdan tüýünleýän bolýan. Sen bir hil agyr aladaly görnýäňle. Eýgilik midir? Düşündir hani. Paş eyle sırrını. Saklama oğlum. Atam. Dogry diýe bilmen ýüzüň şeripdir. Eger ruhsat berseňiz sapara gitmekçi. Sapara? Näili? Nirä çık bilen oğlum? Buhara ata. Nesibämde bar bolsa Hywada. Öz ilmimi sowudum artdyrmak isleýär. Nowaýy, Fizuli ýaly öz ene dilimizde gözel şygyrlar döredesim gelýär. Bir ýerde bar bolan bilimler göwnüme bolmasa maňyny azyk edýär ata. Ören. Beýik maksat oğlum. Bizden öň ötüp giden ilm eýeleri, söz ustatlary, hatda men özümem telim gedek öz ene dilimizde şygyrlar, gazallar düzeýinip en çegedek synaşyp gördüm. Ýöne Arap Pars diliniň täsirinden çykyp bilmedim. Men muny sen netiňden dändirmek üçin aýdama oğlum. Aşkyna düşen ýoluň ören külpetdilliginden howatyr edýän. Hazreti Nowa 3 asır mundan ozal öz türk diliniň gözelligini söz meýdanynyň soltarlaryna suwd etmedimi näme atam? Siz maňa inanyň. Şu ihlasym bilen bu gadim ýylyň başyny bir ýere jemlemek nesip eder diýip tama edýän azadym. Bir Türkmen bir ýere jemläp bir başa uýmaklygyny bütün ömrüme menem arzu edip ýaşadym balam. Yüregimiziň, bagyrymyzyň ogy birdir. Şoň üçin men goýber azadym. Gideýin göreýin, gaýry ýurtlaryň ilatynyň ýaşaýyşyny, döwlet ýörelgesini, memleketini öwreneýin. Destanlar ýazaýyn. Şeýle netije gelen bolsaň, şeýle karar eden bolsaň,
Men seni göýbergen oglum. Erenler hemdemin Taňry ýaranyň bolsun. Magtym ulu aýdar, galmışam çokdan. Köňül guşy telwa surur Irak'dan. Her yerde saglygym isse ol hakdan. Doga kılıp, haka yalvar azadim. Azady dir, bile sapa süreli, eýsem iýbereli, finap göreli, äminli tur oglum pata bereli, bir taňry ýar bolsun saňa gidoglum. Assalamu aleykum. Wa aleykum esselam. Göwolaş medresesi nire derleşýär? Ine şu köçeden göni yöreseňiz, Hawa. medrese şu yerden görnür. Minnettar. Adyňyz hemem aslyňyz. Mir Hüseyin Murat Şah oğlu. Seyramdan geldim. Atam sevdegarlyk bilen meşgullanýar. Bor tafer. Seyramdan. Yazdım. Bu gapdaly geçip durun. Adyňyz hem ataňyzyň ady. Cabir ibn Mumtaz. Aslym Kuddusun. Atam Türk sultanynyň köşkünde maslahatçy bolup işleýär. Cabir ibn Mumtaz. Meni oňa pişman et. Şeýlemi? Şeýle tagfir. Yazdım. Geçip durun. Minnettar tagfir. Inni siz ýakynrak gelin. Hey Mukrim. Gözel uýaňyz bar diýip eşitdim. Saka palynyň 3-nji hatyny bolan ýagşymy? Ya maňa 2-nji hatyn edip berersin. Belki garnaş bolar. Ketdiňizi bilen molla ogly. Bolmasa kimin ýegenliňi de seredip durmar. Ini aharlanma. Maňa 2-nji hatyn edip beresiňiz gelmeýän bolsa, ine aýtdym ha. Onu uýaňyzy takpala geçirer. Galyň pulu menden sowgat bolsun. Ha? Näme diýäňiz? Bağışlan. Täze taliplerden niýseňizläňi?
Bizi tanamaýana meňzeýäňiz. Size başgalaryň söhbetine burnun sokmak edepsizlik diýip öwretmendirler öýdýän. Edep hakda edepsizden görörli alaryny öýdüp pikir etmändim. Näme? Gynansak da Gögöllaş medresesinde terbiýe mätäji adamlar bar ekeni. Hedretin nowaý dograydypdyr. Näkesse betpel öwlady kişi bolsun diýip çekme mehnetini latif olmaz kesafat älemi. Çün güjük gülen kurra näçe berseň terbiýe it bolar ýa-da eşek bolmaz asla adamy. Hay, Haydar Bey, şeytana yol verme. Eňi wagty däl. Ýörüň, gidelim. Yeri, mukrum, sizi işinizden saklamaýyn. Çekişmämizi soňa geçirer. Takbali, onunla gittik, ýör. Gidelim. Bu biyedeplere bir zat düşünürmek peýdasy. Dowam edelim. Özüňizi tanıştyryň. Matumulu Döwlet Mämedogly. Aslym Gerkezden. Mawtym Guly. Gerkezden. Gerkezden. Gerkezden? Owo. Siz Şahir Döwlet Mämet Azadyň ogly musyňyz? Puç şeýle tagsyr. Mawtym Guly. Siz hem şahir, dogrymy? Dogry. Siziň şygyrlaryňyzy bagşylaňyz aýdym edip aýdýandan habarym bar. Şygyrlaryňyz juda paýhatly hem gözel. Galamyňyzyň ujiýety bolsun. Azadynyň we Magtumulynyň şygyrlaryny eşitmedik türkmen ýok. Adım Baba Muslim, Ibrahim ogly, Merwden. Siz bilen aslymyz bar. Baba Muslim. Baba Muslim, Merwden, ha? Merwden. Ine bolly. Gögellaş medresetine hoş geldiňiz. Gelin bu yere. Medresemizde handasa, tebipçilik, kimya, jografya, tarih, riyaziyat, şigriyet, hatta pelekiyat derslerinden hem molumlamız var. Bu yer bolsa medresemizin kitaphanasy. Bu kitapxana menem ödüne mail etmiş. Bu yerde kadimi Yunan felsefeçisi Batlimus'un Al-Majis eserinden başlap Mirza Ulugh-Beg'in Zici Kuragani kitabına çelli tapıp bilersin. Kitaphanamızdan Arap, Yunan, Fars, Türkî, hatta Çino Hint diline yazılan meşhur kitapların aslını hem de nusxalaryny tapıp okumak mümkün. Kitapxana şeýle bir ajaýyp eken bolýan. Bu ýerde giýje gündüz galyp, ähli kitaplary okasym gelýär. Bärde köp kitap bar eken. Owa. Mawtym Guly. Enim. Siz haýsy ilimler bilen içkin gyzyklanýaňyz? Maksadym bu dünýäde we ahiretde peýdaly bilme öwrenmek. Isle bolsa pursat dörer inşallah. Medresemizde 10 ýyllap tälim alýan taliplerimiz bar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Utlubul ilmi minel mahdi ilal lahad diye. Manisin bilýäňizmi? Bilýän. Sallançakdan gabra çelli
ilim öwrenmek diýmek bolýar. Ataňyz sag bolsun. Diýmek sizi köprek şygyryýat gyzyklandyrýar diýip pikir edýän. Kitaphanamyzda ýene Nawawi, Jami, Fizuliň eserleri diýjekmi? Hemmesi bar. Eserler esasan Arapça, käbirler Pars hem türki diline terjime edilen. Ýönen tek asyl nusratna degilmediklerim bar. İnşallah. Ählisini okaryn tagsyr. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Maksud, Leppey tagsyr. siz hüjrede ýeke bolýaňyz şeýlemi? Hut şeýle. Inim. Beýle bolsa, Türkmen ilinden gelen doganlarymyzy hüjräňize ýerleşdiriň. Baş üstüne. Hani merhemet. Minnettar. Haýşe diýen. Ine gellik. Hani geçäň merhemet. Tekkegäh 3 hüjreden ibaret. Bu ýerde başga almy talipler bilen bile bolýar. Hani ilki Sagollak hüjreden. Haýşe diýen. Geçäň. Hüjrede öň ýekwedim bolýardym. Inni bolsa siz bilen bile bolar. Hani geçin. Bu yer biziň hüjre. Iýbiçginem şu ýerde ediner. O ýerde başga hüjreler. Hüjrämiz kiçi bolsa da göwnümiz giň. Bu ýerde amal edip daň atyrsak bolar. Iň esasa töweremizde 4 diýwar, üstümizde 3 bolsa bolany. Ýagşy. Hani ýokuryk merhemet. Geçin. Gorjunlary ine şu ýerde goýsaňyz bolar. Sag bolun tagsyr. Hüjrede şuňyz bolup biz sizi biýmada edemizok dämi? Asla. Almahuwysly adamlar bilen söhbet etmek biziň arzumyz. Men adym Maksud. Daşkentden. Tuweleme. Daşkende baryp Hezreti Zeňi Baba ziyaret etmek arzumdy. Şeýlemi? Hawa. Netip etse Zeňi Babanyň kümmetine sizi özüm alyp barar. İnşallah. İnşallah. Ýalňyşmasam siz tebipçilik bilen meşgul bolýaňyz öýdýän. Eýýäm aňdygylmy takdir. Dogry. Bu ýerde tebipçilik öwrenýän. Ibn Sina Hazretleriniň Al-Kanun fit tip eserleri. Tip alma sırlaryny öwrenmek üçin Hazreti tip kanunlaryny goýar. Entek şagirt men, emma ot çöplerden derman taýarlap, ýeňilrek hastalyklar bejermegi başarýan. Onno näsaglykdan gorkmasagam boljak da, tebip özümizden. Şeýle, şeýle. Ýoksa da, duruň hani? Tebip özümizden, şahir özümizden niseňizden. Şahir kim? Magtymul agamyz şahir eken. Näme? Magtymulu siz misiniz? Şondanam şo meşhur şahir siz bolýaňyzmy? Siz oýnadyňyzokmy? Hut şoň özü şo. Saklanyň. Eger siz hakykatdan magtymulu bolsaňyz, şygyrlaňyzdan bir bende aýdyp beriň. Bolmasa içeri girmersiňiz. Siz ýa Taňry bennelerine janym gurban. Minnettar. Ýörsöň ýarym guwanar men. Serwi kamat boýlaryňa. Güllen puşeş ýaraşypdyr. Ajap rahat boýlaryňa. Men bilbili eýläp azar, allyň şyryn janym nisar. Züleyhadan galan zünnar. Bolsun hajat boýlaryňa. Yürüdüm yarımı uğanır min Firvi kamada boylarıma Güllün püşüş yarin yanaşıptı Azap rahada boylarıma Güllün püşüş yarin yanaşıptı Azap rahada boylarıma Where
Halam hormatum boylarına akbalım yari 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 din imanım halam hormatum boylarına aşkın dileno min dadeyle öğrep min adadeyle Maktumul senden gözüm ayrılır. Maktumul ağa, sizi atağınız çağırıyor. Şeyle mi? Allah. Assalamu aleyküm yaşım bey. Novruz bayramı mübarek olsun. Hangi yaptın? Geldim oğlum. Geldim ata. Bir giden meğereke sana araşı otuyor. Bugün sen kadarlarını şığırlarını dinleyecek diyorlar. Men ambulara söz verayım oğlum. Oňarpsyň ata. Bizim goşgularymyzdyr, gadallarymyz il halkymyzy üçindir. Şoň üçin bugün ulu bayramçylyk münasibetli goşgu däli aýdym aýtsam neçik görýäňiz? Azap qortu, doğru mi? Yeri, ha. Oh, Maktumulu. Boşga ýazyp aýdym aýdandan näme peýda? Ben gelle meňden güýçdiniň. Türkmen ýigidiniň mertligi, gaýraty bedewatdadyr. Ahmet, Leppe ağa. atyň ber, Maktumula. Bolya. Bugün sen bilen at çapyşyp oýnaşmaga niýetim ýok. Emma men bir ýaşda senden ýyda galmajagmy bilýän. Berekella oğlum. At çapsaň da taň aýtyp bilemok diýip aýdaýda. Bir ýerde gadal aýtmak näme gerek? Şeyhimzan, kadallar şığırın esası ödeni, direvi sözdür. Kehalatlarda kılıcın bitirip bilmeyen adını yağış söden bitirip bilyendir. Hakay diýär. Şeyhimzan. Bayramçılığı bozma. Biz Maktumuluň at minip ten telim gedek ýeňerligine şaýatdyr. Dogrudan sakallaslar. Şeyhimzan, menninle ýakalan göreşden noýmaz diýip ýöne erik aýdylanok. Enden biz Maktumuluň gazallaryny dinlemek etdiýär. Tenem bar ustaýdan, ýöre. Aýdy berme. Doğan. Hazreti Abu Abdullah al-Harazmiň pikirleri bilen riyaziyat 4 bölekden ibaret bolup, birincisi tan we hasap ulmy, ikincisi handasa, üçüncüsi ilmi nucum we dördüncüsi aydymsaz ilmidir diýerler. Hazreti Yakup ibn İshak al-Kindi kim nazar felsefeni, mantyk, riyaziyat, tewipçilik we alahiyeti bölüp maddi elemiň esasyna oň aýratyn alamatyny fan we hasabyň hilini öwrenip düşünüp bolar diýe. Allah Teala alym gözlemegi, alym öwrenmegi ähli musulman bennelerine buyurdy. Kur'an-ı Kerim'in bir näçe aýatlary muňa şaýatly diýer. Mücadele suresinin 11-nji aýatynda Allah araňyzdan iman getiren we ilim peşkeş berilen adamlary ýokary derejelere götürer.
Allah edýän amallaryňyzdan habarlydyr diýip merhamet edýär. Alym gözleýänler, alimler Allah'ın nazarına ýokary derejelere eýe bolurlar. Şiiriyette aruz ilmi aslında Arap ve Fars dilleri üçindir. Üni sören bolsaňyz, şu wagtda çelli ýazylan iň owadan goşgular, gazal we ruwaglar ilki Arap, soňra Fars diline aruz kadalaryna laýyk ýazylypdyr. Goşgu üçin aruzdan maşgasy asla dogry gelmez. Şo sebäpden goşgu ýazmak üçin aruz olamany gowy bilmek gerekdir. Tagfir, menne bir sorawa mümkinmi? Sorap bilersiňiz. Türkmen diline ýazylan goşgular aruz kadasyna dogry gelmese, bogun usulun ulanıp bolmazmy? Türkmen diline goşgu ýazýan diýýäňizmi? Türkmen dili umuman türkü diller, Arap ýa-da Fars dilleri ýaly baý däldir. Aslynda bu dillerde ýazylan zatlary bagşylarmy, aşykdyr akynlarmy, olar saz çalyp okuýarlar. Emma ol kergi şygyr bolup bilmez. Garamaya halkyň göwnüni hoşlamak üçin bir nagmadyr. Sizin pikiriňiz bilen men lalaşamak bagyslan Hazretim bollam. Ozalym sizin ýaly käbir alimler türki dil hakda şeýle pikirde bolupdyrlar. Şeýle de bolsa Seyit Nesimi 400 ýyl, Hazretin Oway 300 ýyl mundan ozal bu pikiriň näde ordugyny suwd etipdirler. Köngül vermiş sözüme türkçan hem nediňe türk, belki de türkmenem. Nesimi halapda dersi soýlan bir şekka hurufu bolan men hem aslym Halapdan Emir Nowaýynyň diňe Fars diline ýazan gazallar düdügdir. Men türkü goşgularyny halamyan. Sizin halamazlygyňyz bu düýünden bolmaly däl diýilligi däldir Tagfir. Sizin türkü dile ýigrenjiňiz gaty beýik. Türkü dille şeýle bir goşgu gazallar, destanlar ýazylan, aýdymlar aýdylan. Mevlana Burhaneddin Fiwasi, Muhammed Fizuli Hazretleri türkü diliniň oguz şiwesyny ýazypdyrlar. Gözel goşgular. Häzirem Hazreti Nur Muhammed Andaliýewiň ajaýyp gazallary we destanlary türkmen diline ýazylan. Owa kim tanıya onsoň siziň o şahirleriňizi? Mollaly. Siz şunu ýadyňyzda bekçe bellep goýun. Barky gazal ýa-da dessan bilen dilin baýlygyny asla ölçep bolmaz. Muny size men Abu Kahtan ibn Ahmet Şamay diýenler. Tagfir, uzur edin. Sizin mertebeňize hormatsyzlyk etdigim däl bolýan, öz eni dilimi kemsitmäge ýol bermen. Gözellik nukdaý nazaryndan türk sözi, türkmen dili hiç dilden pesseldir. Bu dille islenlik boğun sanap goşgy ýazsa bolýar. Näme? Aruzdan ýüze urmek isleýäňizmi? Ýok Tagfir. Men aruzdan ýüze uramok. Menden öňkü türkü dilli halipalar gözel goşgulary aruzda hem ýazyp boljakdygyny eýýäm suwd etdiler.
Arudy ulanmanam, öz diline goşgu düzmek mümkün diýjek bolýan. Şeýle mi? Yine siz Türkmen diline şıgırım yazýan niýäňizmi? Elbetde tagsyr. Bolýa, hanonno beýik şahyrdan bir şagyr esdeliň, ha? Türkmen diliniň nähil baýdygyna bizem güwe geçeliň hani? Baş üstüne tagsyr. Eşek özün eksik saýmaz bedewden gymma desseň at ýanyna bellidir. Bedew diýgeç hemme bedew deň bolmaz. Çyn bedewler meýdanyna bellidir. Oglanlykda bilmediň begidiň. Yamana hiç ýokmaz sözüň öwüdüň. Arif bolsaň aslyn sorma ýigidiň. Edewinne erkanyna bellidir. Tuweleme. Gözel çygyr eken. Müň ýaşaň. Berekella. Ajaýyp. Berekella. Uzak ýaşaň. Sözüňiz ötkür bolsun. Minnettar. Minnettar. Siz biziň dilimizi gorap, hemmesini haýrana goýduňyz aga. Şahyr. Siz bilen bir aýratyn urrugum bardy. Aga, men gittim. Size hücrede garaşarım. Ey Şahyr, aperin. Meni gen galdyrdyňyz. Beýle de heniňden bardygyny bilen bolsadym, siz bilen görüşen ilkinji günümden aga ini bolardym. Ejazat ediň maňa. Şol günkü edepsizligim üçin ötünç soraýar. Ötünçüm kabul eder misiniz? Çyn ýürekden bolsa kabul ederim. Allah geçirimli bolmagy buyurdy. Minnettar men. Geçirimlidiňiz bilýärdim. Magtun bole. Inim. Abu Haktan ibn Ahmed Şamy Hazretleri şun giýse öz öýüne sizi şagryat agşamna myhmançylyga çagyrýar. Asla erwet pikirde bolma. Olar siziň ýal zekinleri hormat goýýarlar. Şol sebäpden siz ýal adamlar bilen gurrundaş bolmagy halaýarlar. Tagsyry ötünjümi ýetirersiňiz. Olara teklipler üçin sag bolsun aýdym. Şeýle de bolsa meniň aýratyn ünsüne münasip däldirin. Bu pikir asla dogry gelmez. İlkinji günden edep, terbiýe hakynda pen nesihat maslahatyn berdiňiz. Inne bolsa özüňiz tagsyryň tekliplerini ret edip, on gowyny anjatmak isleýäňizmi? Yürekden edilen söhbetde sapakdaky käbir gowyny degişmeler hem aradan aýrylardy. Bolýa. Beýle bolsa men razy. Bollynym. Bu akşam medreseden özümü siz alyp gidersiz. Esselamu aleyküm. Aleykümselam. Ine, täze alym taliplerine mal geldim. Oho. Beýik şahyrym da beripdir. Gelin hani o tarafa geçeyin. Maltumulu, sizini berde men yanımda oturayın. Siz şu yerde oturayın. Hani?
Günnüzki derse ikimiz birimizi doğru düşünüp bilmedik diye. Ilmi taliplerin arasında men bilen jedel ettiniz. Bu edepsizlik boldy. Emma biz sizin yaşlığınızı nazar alıp geçirýäs. Bu ýere sizi söhbetdeşliğimizi dowam etdirmek üçin ýörüýte çağırdım. Haydar, mihmana çilim uzat. Baş üstüne. Bir dartıp görün. Gerek yok. Edepsizlik ediýäňiz matum uly. Edepsizlik mi? Sizinçe çilim çekmek ve şerap içmek. Edeplilik dip hasap ediýäňiz mi? Yerinizden turun. Gideli. Hey biheppe. Näme diýjek bolýan? Bu soragy maňa däli özüňize berin. Siz näme etdirýäňiz? Şygyrýet bahanat bilen talipleri ýygnap, Aýşe Şiretden sapak geçýäňiz mi? Turun oglanlar, aklyňyz aýlanyň. Bu bir ýoluna adaşan gapyl ben nekeni? Näme üçin oňa ýerýäňiz? Behet. Ýagşylyk bilmez ýerler saňa. Git ýok ol. Haydar, näme teredip durdun howmuny? Görün. Elini çek. İtiňizi biderek yere helak etme. Men şeýle de gider. Emma bu otogdak çilim keşlere bağışlan goş duymaydım. Son giderim. El götörgün beýle nähak talaşdan. Pulun koyar janyň yanar bu işten. Erte garnyň doldurarlar ataşdan. Zähmi çykmaz. Galar janyny çilim keş. İki dünýä ýagşylyk ýok egriye. Kişi bolsaň gadam oýgul dogruyor. Binamada gıyvat keşe oğruyor. Yollaş olur yovuz günde çilim keş. Mağtım olu Mevlan zanan yakınlar. Çilim bir şorsudur, ten bir zeminler. İman bir tilkidir, gövre bir hinler. Tilki tüsse dözmez, hinne çilim keş. Goşgymyň manasyna düşünýän adamlar bar bolsa, men pikirimçe inne olar gaýdyp bir ýere gelmeseler gerek. Uğra! Git! Git! Niye var ya? Gitme! Men muny gadyr edip adam diýip çağırdım. Maňa dil gaýtardymy? Bu işim üçin puşman etdirer. Tagzir. Şeyhülislam'a yetiraytı näme ders? Näme ders? Näme ders? Tagzir. Näme ders? Tagzir. Näme ders mi? Derde ders. Belaya ders. Hemmesi üçin sen günäkär. Siz günäkär. Hemmeňizden tek puşman edersiniz. Meni. Mertebeli Abu Kahtan Şamyny. Bir şahyr gelip ayak astyna salyp depelesin. Siz hem agzyňyzy açyp oturuň. Näle size? Ağa, estisimse giýje Şam Hazretleriniň güzretini uly edepsizlik kılıpsyňyz. Hem mäniň dilimde sumasmaz. Şeýle mi? Hawa, ýöne dogry edipsiňiz. Aslynda ha Hazretleriniň edýän näketlikleri üçin bulamaz. Siz nerden bilýäňiz? O derslerde nädip alym berlisini? Habarym bar. Barlaryň perdentlerine goşmaça tapaklar berilýärmiş. Emma aýdyşlarça bu derslerde tagzir olara aýratyn ünsberýärmiş. Tölew gymmat bolsa-da bu tapaklara talipler uly gyzyklanma bilen gatnaşýarlar diýip eşitdim. Dün akşam täze taliplen köpüsine çakylygy berip maňa aýtmandylaryň. Siz olaryň ispeşial döwletli bolmadyňyzdandyr. Şeytanyň hinine girmediňiz gowulupdyr.
Şeytan niýeňizmi? Estağfurullah. Ağam hak zatlar aýdýar. Bu zatlar meňe maýdasyn geldi. Şamy Hazretleri talipler ters ýola urukdurup, olardan lomoy pul gazanmagy özüne kär edinipdir. Zadygoýluk, çilimxorluk, terhoşluklaryň bary Moğollumun goşmaşa sapaklaryny edilýär. Estağfurullah ya toba. Hakykatdanmy? Men bir zada geň alýam. Şeyhulislam we beýlekler beýişler bilen okarmy? Hiç kim gödökçilik etmeýärmi? Edil Şeyhulislama bilmedim ýöne beýleki moğolumlaryň habarlary bar. Emma her kim bir zada aýtmakdan çekinýärler. Çünkü Şamy Hazretlerini Hut Kuşbeginiň özü gollaýarmyş. Garnaşlygy bar diýerler. Onda näme tip bolar? Göregle dymmaklyk uly günädir. Bu gapyl bennäni bu ýoldan gaýtarmak gerek. Tagsira diňe Emir Rahim Bey'in güýji etmese başga hiç kiminki etmez. Ağa, sizin häzir bolmaly. Şamyň göz diken talebi medresede uzak wagtla kalmaya. Ya özü kogdurýar, ya taliplerin özlerini gitmäge mejbur edýär. Bu zatlan gözölligine seredin. Gelin. Tahyalardan görün hani. Näçeden? Bir teňe. Bir teňe? Hawa. Neçe ettin? Aksaroylar kalmaslar. Azım şäherler. Aksaroylar kalmaslar. Kalsa sözden kızıltıl. Can cevherdir tel bürkül. Hazar makamli bülbül. Uluk bağlar kalmaslar. Hazar makamli bülbül. Uluk bağlar kalmaslar. Gam çekme garip adam. Bekler şahlar kalmaslar. Azım. Bağışyň aýdymyna emriniňiz bolyn. Eýgilipdir ağa. Kalmaslar. Azım şäherler, Aksaroylar. Sen mol münafık. Hanyň adyna ýerlik tuzaýdymy aýtmagy sana kim ruhsat berdi? Bi döwlet, bit wagt, yaramaz. Tagzir, janyňyz sagmy? Eşitdiňiz meni? Eşitdim esmedim diýmän. Kimde kim Emir Hazretlerinin adyna näme pul söz aýtsa, kömek edeyim. Olara ceza verilecektir. Tutun bulary. Hakdan yetişde perman, ne çäre wa ne derman, asman günü aýlardan, hem yıldızlar galmazlar. Bi döwlet bi akıl. Emir Rahim bi Hazretlerine diktir etmäge sana kim ruhsat berdi? Ha? Saklan. Näme üçin bu garyby kömek edýär? Ýa kaydanyňyz näme goşgy? Sizin aly hazretleriniz. Siz goşgyryň soňky setirlerini eşitip, nädor netije geldiňiz. Bu aýdym hiç wagt onuň aly hazretleriniň adyny aýdylmandy. Şoň üçinem oň asylmasyna siz üns bermediňiz. Bu zamanyň bozuklugy hakyndadyr goşgy. Bagşy aýdym aýtmakda günäli bolsa, sözlerini ýazan şahyr ikisi günälidir. Şol sebäpli oň jezasyny men çekmäge taýyn. Bir käse ganymy geçin Emir Hazretleri. Sen kim bolarsyň? Men Maksut Yusupogludur men. Emir Hazretleri. Ağam hata kıldy. Haýyş olar jezalanyrman. Olaryň ornuny men jezalanyrym.
Yok emir hedretleri. Eger mümkün bolsa mence dalandyr. İýde çekilin. Bu şygyry men ýazdym. Şol sebeplem jezany özüm kabul edýän. Bulan barın köşk alıp barın. Baş üstüne emirim. Görünüşüňizden siz Buharalılar, doğru mu? Dogry aýdýaňyz emir hedretleri. Biz türkmen. Dostum Maksut dosa Daşkentden. Şeýle mi? Özbek Türkmen aslyna Türkiýe daragynyň iki gudratly şahatdyr. Emirim. Giýewiňiz han hedretleri galyşlaşmak maşyklar bilen meşgullanýarlar. Kani endi hujum qilingiz. Yana, yana, kani, yana uringiz. Qattiroq. Yanada qattiroq. Berekella han hedretleri. Qılıç tutuşma seredin emirim. Berekella. Tuğuleme berk durun. Hani hücum edin. Qattiroq. Yana. Urun. Berekella. Han hedretler sapaklarını öğrenmegini dogam ediverdim. Döwlet işlerine olsa edin ödümüz dereder. Baş üstüne emirim. Baş üstüne. Berekella. Yaşa. Ha. Kani endi hujum götüňiz. Siz Buhara näme sülengelliňiz? Göwgörläş medresesinden ilim alýas emir hedretleri. Almy taleplermi? Hawa. Berekella. Hawa. Medrese goňuňa da yaradymy? Aslam ilmini ummatyl islam bolan Buharada öwrenmek dogry saýlapdyňyz. Minnetdar. Medresede kynçylyk çekýän, düşünmeýän zadyňyz barmy? Hawa? Bir çemçe kanymyzy geçiň emirim. Gözle. Biz Buhara emirligine uzak şäherdir owalardan ulu arzuwdur, umytlar bilen geldik. Emma medresedäki käbir ulamalaryň islamyny nikab edinip daşyndan köp günah işleri bilen meşgullanýanlyklaryny gözümüz bilen görüp biraz kıynanlyk. Eşdiňizmi? Nämeni? Haydar we onuň halifasy bilelikde gaçypdyrlar. Näme? Emir Muhammed Rahim Bey olaryň şahsy hujresine näki bolup geçýän wakalaryň ählis barada eşdipdir. Olaryň başlaryny almagy ferman beripdir. Gaçyp geçipdirmi näkezler? Ýok, gutulup bilmediler. Merşepler bütün şäher agaryp gözleýändirler. Buharadan gaçyp gitmedik bolsalar, olar hökman taparlar. Şeyseler ağı wordy. Aslanım. Dur canavar. Kim morsunuz? Assalamu alaykum. Resmi namaňyzy görkedim. Arabada kim var? Ine resmi namalar. Arabada Hindu söwdegäri we oň zewçesi.
näme deli? Enem bu kosmosa resmin ama. Geçirin buları. Arabada hindi sevdagari ve onun ayali. Şu. Minnettar canavar. men. Geçtik mi? Geçtik hocam. Deňim duşum, goç ýigitler, her kim bir işe ulaşdy. Hak her kime bir yol verdi, her kim bir borca dalaşdy. Kimler girdi hak yoluna, ýagşylyk düşdü päline. Kim kılıç allı eline, çallı İslam dinini açtı. Ner bedövlü beyler, hanlar, atlansa dolar meydanlar, söktü zereh, döktü kanlar, goçoklar serinden geçti. Biz istedik ul yaran, nesip bizi etti hayran. Kimi gitti Eyran, Turan, kim Ispahan, Tövriz açtı. Haka ayan bollu halim, halkta bilen bolmaz mälim. Mağtım uluy, menin yolum, ol dostlardan ayrı düştü. Mağtım oluy. Buharan terk etmezden ozal, Hidreti Bahaweddin aramyakına, seher bilen ibadet etmeňiz ören ýagşy iş bolupdyr. Bahaweddin Belagerdan guburuna ziyaret etmeği uzak yıllar arzu edip gördüm. Allah mün şükürler edýän, niyetime yetirdi. Yine bir fırsat berde galtaňyza ýagşy bolardy. Size gowy öwrenşipdir. Men öýe gaýtmaly maksut. Bilýänmi näme? Maňa o ýerde atam, söýgüli ýarym, hemde bugün agzaly hally bolsa hem bir gün birleşip bir karar boljak türkmen ilim garaşýar maňa. İnşallah. Dogry aýdýaňyz agam. Biz türkmenleriň bir zamanlar öz halky, öz milleti, öz paýtagty we sultanlary bardy. Emma soňky döwürde bu beýik millet bir näçe tire taýpalara bölünip gitdi. Häzirki wagtda bolsa bu milletiň başyny bir etmeklik ören kyn. Olary birleşdirmek bolsa siziň we biziň mukaddes borjumyzdyr. İnşallah. Hak aýdýaňym. Hak aýdýaň. Türkmen ili dünýä Oğuz Han, Sultan Sanjar ýaly beýik hökümdarlar berdi. Türkmenler öte mert hem jomart halkdyr. Şol sebäpden inim iyiliňiz üçin şiir ýazmagy dowam edin. O ýol halkyňyzyň derdine derman bolup, Türkmeni birleşdirmek üçin hyzmat etsin. Minnettar taqdir. Elbette.
Kimsen? Kim morsun? Döwlet Mämedoğlu Magtum Ullurs. Magtum Ulu? O nämedir? Penceresiz binadır. O nämedir? Derwezesiz qaladır. O nämedir? Bir-birinden aladır. Şahir bolsaň şondan bize habar ber. Ol köngüllür, derwezesiz galadır. Ol gabırdır, penceresiz binadır. Ol aýgündür, bir-birinden aladır. Bizden salam olsun, jogap şeýlidir. Magtum Ulu? Esselamu aleyküm halifa. Wa aleykümesselam. Hiç yaxşı. Gelen yaxşı. Başla. Gel geç hani. Tolonla beýdip durma. İmdat etdim öýde. Gir öýe. Sağ olun. Me. Ölmede itdiýlen ne? Senem görme var ekeni. Beýle giyişläpsiň boli eýgilikdir da her. Ingrid garalyança öýe bararyn öýtdim. Tupan turupda ýolga galaýdym. Tupan turmadyk bolsa, halipaň öýüne geljegem däl ekeniň de şeýlemi? Halipa, siz menne gown etme baryn. Nesibämizde şeýle ýazylanyrda. Belki siz bir zatlar aýdarsyňyz. Ýurtda nämeler bolýar? Aglamdan näme habar? Atam ahwalyny çyk. Garym olan ýagdaýlar gowy, şükür daý. Hepde mundan harpyk dowmatyna ýörüp uly toý etdi. Ana şonno Garadaglyňam gurrun etdik. Emma netije bolmady. Abdulladır Mehmet Sapadanım nişan yok. Doğrusu habar alıp habar berýänem yok. Tuweleme Şeyhim harpyk öýlenni diýseňizle. Olsaň ol kim öýlenni? Bah. Mun sana näde aýtsam men? Seni bilbil eýleyip sayradan unça öýle. Näme? Şeyhim sana düşmandır. Yarı yardan ayıran. Sonu sana düşmandır. Hedretine o ayın
Aýtmadyk zady ýok. Her bir sözüni gydala gaplaymaly. Goýun, çay jennetde bolsun. Kitabyň üçin Taňry alkasyn. Öýde agydım. Bar sen öz işiň bilen bolýar. Düşünýän oglum, sen menden öýkölsüň. Bu bolup geçen zatlardan biz habarsyz galdyk. İşan oly hiç kime aýtman diýmän beýdini harpyň doguna geçiräpdir. Boljak iş boldy oglum, etjek şärämiz ýok. Düşünýän ata. Maňlaýyňa ruwdy ezelik galy. Nakkaşy ezel bitse men ne kılay? Hazret Ömer Hayyam Allah'ın ýazarlaryny benneler ütkötüp bilmez diýipdir. Dogry aýdýaň oglum. Maňa daň zat däl. Agalaň, dogonlaň direkte gitip gitdiler. Men haýatda diýerkäm, teňe bir maşgalaly bolanyny görsem, men başga armanym ýok. Ýöne ata, men okumy dowam etdirmek isleýän. Onuň dogry magtym boly. Ýöne meňem bu dünýäde mihmanlygymy unutma. Her näme-de bolsa senen tek gyssanma. Bilbilim ahlar çekip Täze güllardan ayrıldım Gözüm galy yaşım dökdüm Ol söwür yardan ayrıldım Ayrıldım kunça gülümden Fiyata çeyfin mülümden Hoş ovali bilmilimden Şirin guftardan ayrıldım Soğuk suri ter ölümlü İli göklüm adımengli Näli dildardan ayrıldım Baltım guli aşık mestan Bağladım şanına destan Men dilgâhi bağ bostan Almaly nardan ayrıldım
Tentegem yatmadyňyz mı? Men nädip ýataýyn oglum? Urayım zan nähil? Urayım zanım şolun ýaly. Goňşy oğullarda da şu kesellen 3-4 sansagy helak bolupdyr. Gayrat et oglum. Şükür et. Bedediňe Allah'a yalvaraymak galya. Ey Hudaya, fazlı köp kän kerem, gahryny hem lütfuna koymuş alam. Balam! İbrahimcan, oğlum. Men gideyin. Bilýän oglum bilýän. Yüregiň ýanýandyr. İlki maşgalaň, soň zurriýatlaň ýagdymyz şeýledir da. Ata men gitmesem bolanok. Gidiber oglum. Gidiber. Ata seni alyp gideyin. Mekke Medine Resulullah'ın gowuruna barar. Çökün köňüllerimiz galkar. İyil günümüz halkymyz üçin doa edilek eder. Ýok, men indi gidip bilmem. Men belli bir ýaşa ýetdim. Akbardan nira alyp barda şoň ýerine düşdik gidiber o. Ýagdymyz bolsa ýene görüşeriz oglum. Seni Allah tavsiryan oğlum. Yolun hak. Yollaşın hak bordu. Ya dostlar, pelek cevri, başımni mübtela kılly. Ayırdı söwür bağlamdan, yüreğini yara kılly. Öttü hoş wagt, horrum wagtym. Bozuldy tylladan tagtym. Ýaňy biten bir daragtym. Halan bady pena kılly. Şum ajaly bolmaz çäre. Jewrinden galym bydary. Yüregime sally yara. Garyp cismim eda kılly. Inni birdem kararym ýok. Bu menzilde durarym ýok. Bu sözden hiç habarym ýok. Habarsyz beynuwa kıldy.
Ağa? Mahtumul ağa? Özünüz mi? Maksud inim? Esselamu aleyküm. Wa aleykümselam. Ağa. Aman mısınız? Özüňizem aman mısınız? Bar mısınız? Gözlerimin anamok. Ağa. Aradan näçe wagt geçti. Men bir eýýän medresen dinip gidensiniz diýip gördüm. Yok. Ondan soň men Xiwa gelip bilmedim. Gelmediňiz? Näme üçin? Bir zat boldumy? Owo. Köp saatlar ol geçti. Şu wagt içeni gerkezlemediňiz? Yok, men gerkezden gaýdarma bir ýyl çemesi wagt geçti. Ondan soň owan we hindi ýurtlaryna barıp gördüm. Ha. Köp adamlar bilen tanış boldum. Ağa. Özüňiz Xiwa gaçan geldi. Ente hemmesini gurrun berersiňiz. Men bu ýere gelenme 2 ay bolandyr. Xiwada ýaşaýyş ýakşy ekeni. Emma narxlar biraz gymmadyragy. Şirgazy han medresesinde bir hüjrede yerleşdim. Tize de yer yeter. Tölegini alad etmän. Şu ýoluň soňunda bir tebibiň hüjresi bar. Oňa şagirt boldum. İşine yardım berýänim üçin tagdir maňa hakam töleýär. Allah netip etse ikimide de yeter. İnşallah inim. Bu ustahana mı? Hut şeýle. Vergärlik ustahanasy. Yüzük ýasattyrmak isleýänizmi? Yok. Bir yerde ýaşaýyş gymmat diýip aýtmadyňyzmy? Size yük bolmak niýetimde ýokdur. Düşünmedim. Size vergärlik ganymda wa diýip aýtmandymmy? Aýdamda. Bu kes maňa atamdan geçdi. Yoga. Ağa siz vergärem diýjek bolýarmyň. Siz tebipçilik bilen, men bolsa zergarçylyk bilen meşgullanyrym. Tanýyorum. Barıp sorak göräýär. Görüp çyksak näder? Şägirde alsalar ýaxşy bolardy. Hawa, bolýar, gepleşdik. Zayid Fedretleri, mektarlık mertebeti mübarek kursun. Han Fedretlerinin hazmatına varmak, hemmelere nefi etip barmadı. Men siz aýtsam. Sağ ol, sağ ol. Ne? Hawa. Maltım oğlu. Har edimde Xiwa gelipdir diýämmi? Ýaxşy. Onu bir ýere azal itekläp getiripdir diýseňizde. Ya Allah. Fewor ýaryňyz özge durmuşa çykyp giden bolsa. Perzentleriniz we aýalyňyz bir wagt dünýelerini täzelän bolsalar. Bu nähili cepa, ağa. Ey pelek. Beýle de bir zalim bolmarsyň ha. Dünya üçün çekme gaýgy innişe. Sabr et belasyga, razy kılmışa. Yığılayıp gam ile yürme hemişe. Ajaleli, yakan tutup baradır.
Biz taraflarda esasen nastavlık yazıında yazıyorlar. Bu hat kitapları ve hatları yazmak için has amatlıdır. Emma bircen okudu yattan çıkarsanız tutuş fikirin üytgep biliyor. İne. Bir yadan hatımı okap verin hani. Kalam ölsün, öğredi, öğredi. Berekellah. Emma bunun manası nemedir? R ve R harfleri bir nokot bilen tapavutlanıyor. Eğer nokot olsa Z, olmasa R, inni seyredin. İne şu göz sözündeki bir nokot açıp kalsa ne olur? Kör oluyor. Göz, kör olurdu. Doğru mu? Doğru. Berekellah. Halipa, acayip mendetme olupdur. Minnettar. Uzak yaşan oğlum. Heh. Sam. Ne bulon bitti. Hani? Tügeleme. Ne hilini pis işleniptir. Gözel. Men ılım eyesinin elinden yazıudan başka hiç iş gelmeyendir ödedim. Mağtım oluy. Meni hayrana koydunuz. Siz üyt göşük zehirli ussat derger ekeniniz. Esselamu aleyküm. Ussağa. Ve aleykümesselam. Ağama ussat zerger diydiniz mi? Ava, inemin abır seyredim. Hani? Ne derecede iyinçelik beni işleniptir. Güzel. Men doğrusu ağam derger digin aydanna ananmadım. İnni olsa ananyan. Berekellah. Acayip. Acayip. İn ağam. Ağa, işiniz dinen olsanız gidelim mi? Usam, ruhsat verin. Bol ya. Gelin oğlum. Alın. Alperayım. Toňalyp berin balam. Ýör gideli, ýör akıl. Sağ olun Usam. Maksut. Durun. Hakkınızı alıp gidin. Hovlukman hemmesini koşup jemläp berersiniz. Yok. Yok oğlum. Men her kimin hakkını vaktinde tölemägenini gidipdir. Ata, hayış oturalla, içime ağırya. Balam, durmal däl. Bugün karım olankıda Hudaý ýoluna buğday paýlanýan eken. Tizirek yetip barsak, şol ýerde karnymyzy doýurars balam. Ağam, usta sizi ören ögdü. Kıyınçılık çekmeýäňizmi? Yok, höwes bilen işleýän. Men ýasaýan ýüzük durşaý seplerim usta serýän göwünden turýar. Elinizden her iş geljegine şüphem ýokdy ağam. Oy, çargılı balam. Hey halaýyk, tibip barmy? Tibip bam, tibip çağıraýyn. Oğlum özüne gitti. Balam özüne gitti. Adamlar kömek edin. Ýörani? Halaýyk, yardım berin. Esselamu aleyküm tafsir.
Taksir. Düşündüm, koşusun hani. Kömetin. Yalvar ya. Boşurak yer var mı? Hani o yere geçirelim. Hani? Oturayım mı? Hadi. Ne molluk ha? Ne için özüne gelin ok? Bala. Hayrat et. Bala. Çarıl. Bir at parayı oğlum be. Oğlum. Bala. Arad etme, dostum tevi. Hemme da kovulur, arad etme. Gözünü aç bala. Esselamu aleyküm. Ve aleykümselam. Gelin hani. Yüzüğün gözüne şu yakut taşını koyup ver. Bu yakut taşın bahas ören kammattır. Eğer ona teper yetse, başını gider. Düşündünüz mü? Düşündüm taksir. Aladı çiğin hacet yok. Men bir şagirdim ma. Bular ýaly yakut taşlaryny üýt köşük uwşun berip bilýär. Bu işi men oňa tapşyrarym. Bu yüzük Hojandan Han Hezretler üçün sowgatlykdyr. Şunu ýatda sakla. Howwa taksir. Allah can. Allah can çağırın. Sow geçer. Ýa-ni suw soradym. Nedir çağa suw berin? Näme bolup dur Maksut? Ahwal ýaşymy? Çağa çıga Allah subhanahu. Bahlam ýaşy. Koşusun. Gözün açtın. Ödümü el alın. Ahwaly dur. Maňa seredin, perzendiňiziň ısgynsyzlykdan güýjü galmady. İnşallah özüne geler. Gelir mi? Hawa. Nahar getireyin mi? Yok. Entek özüne gelsin. Gözün açalım. Taksir, maňa kulak asın. Oğluňuz aýratyn ünsemätäç. Düşündüňizmi? Ol asla aç galmaly. Wah, men bir amykly işim ýok. Kawat begileri işe çağırıp bir iki tane töleýärler. Indi näme etsem kem? Çağamı näme şunu kaldyrsam kam? Alın. Yok Alın. yok elim. Alıp bilmem. Çağağını ýaksy teredin. Yok yok. Alın diýen. Alıp Özüňde bilmem. çağağını ýaksy teredin. Alın, çekinme. Ana. Anam, çağırgılı. Çağırgılı oğlum. Ödün açtın mı? Allah can edene şükür. Su verin. Sudan verin. oğlum. Al çağım. İç olsun. Bağlam. Yardayla oğlum. Yüreğime yardım oğlum. Ha oğlum. Oğlum. Gelenide 3 aydan aşıptır. Şu wagda çeli sormağa çekindim. Neçün mudam gözleriňiz gaýgyly, gamgyn hally siz. Aňlaýşymça siziň bir derdiňiz bar. Bu dünýäde dersiz insan we musadym. Şady horrumlyk biziň nesibämize ýazylan däldir-de. Beýle diýmekli üçin başyňyzdan nämeler geçen bolmaly ediň? Usadym. Siz sorama. Menem aýtmaýyn. Owaly ilgerege gara daglam ağalamdan aýryldym. Gunça gülün tirer olmay söwür ýarymdan aýryldym. Goşa diýdem, jiger bentlem balalamdan aýryldym. Bu dünýäde aýrylykdan başga alaşdyryk ýokdur. Derdimiz bir eken oğlum.
Menem iki pehelvanımdan, ayalımdan ayrıldım. Birinci uruşta ulu oğlumu, ikinci uruşta kiçi oğlumu aldırdım. Oların derdine çıdaman, köp vakt geçmeyen ayalımım aradan çıktı. Hanlar, emirler, devler, taht üstün, meslikten uruşa başlap, karamaya kalık sevgeşe sürdüler. Öller bolsa, köşkte yaşap, günlerini şadı hurranlıkta geçiriyorlar. Öz halkının inçime güllük perzentlerinin ölümüne sebep buluyorlar. Neçüyün olur, Allah Teala'nın bize veren yaşayış baktından perzentlerimiz mahrum ediyorlar. Kâ vakit, ya Rabbim, adalet nerede deyip seslenesim geliyor. Emma şek getirmeyin deyip özümü saklamadı bolyan. Bu dünya panıdır deyip özüm kışıştırıyor. Hüt hüt ol dem sözün eda kıldı. Barça kuşlar onu dua kıldı. Ol zamanı humayı gayrı humo, boyun mollu barça tayyad onu. Güneli biz Rahimu Rahman sen. Biliceten barça zadi pınhan sen. Eger nişatinin halı perişan, baştan ayağına çen, şerişten nişan. Uzak ya. Tav oğlum. Aferin. Kuşların diline, ımsalların erbet hasiyetlerini ören, güzel beyan ediyeniz taksir. Minnettar. Eger de yalanlarımız yerine düşen olsa, kuvancımız çektidir. Emma men medreseňizde mıhman bolup geldim. Şol sebepten aranızda şıgırdır gazal yazı bilýän talipler bar bolsa, aýdy şykmy, bahru baytmy geçirmekliği makul bilerdim. Elbette var, taksir. Talipler arasında bir näçesi hatta gazalym ýazyp bilýärler. Ören oğuy. Icade berseniz taksir, aydışığa men başlap bersem. Baştını, başla. Sürtüp yüzümü tüm giyce, dildar işigine, täsip koçen umidimdi, didar işigine, görmekligi dilegläp keşfi, güneş misalın, bar yerde gözlerim daňat ýança, bidar işigine. Minnettar taksir. Işk ählinin gaýyby, zuht ähli bilmez rasmini, zira hayaly özgödür, aňlanlaryň ışk dersini. Bereketla, bereketla. Aferin. Azaptan azap ýadylypdy. Sag bolun. Aferin. Aýtu eleme. Bilmedem hiç kaýsy derdiň mübtelafydyr köňül. Ya Rab olwur biwepanyň çok howäsidir köňül. Işk deryadyr duýby ýok, hicran bir otdur öçme ýok. Işka meýletgen bu otlara ýanasydyr köňül. Ýyglaýyp magtym guly, dergähe arzyň edewer, neçin köp ýyglagan bir gün gülesidir köňül.
o odun fetirler. Sizin ýaly zamanymyzyň ýaş şahirleri bilen tanışmagy arzu edýädim. Ýogsa da tanışsak bolarmy? Bolar taksir. Men Mahmud Gaýby men. Şöhret bossanna inni adammasyan taksir. Tügölemi, aferin. Adım Pelwanul Rabnak. Menin siz hakkında eşitipdim. Sağ olun taksir. Men siz Mawtumly. Doğru bildim mi? Bildiňiz taksir. Men sizin şygyrlaryňyzy okap, ýaşyňyz menden ullury öýdüp pikir edýär. Emma beýle ýaşlygyňyzy hatda men gözüňme de getirmeýär. Tügöleme sizin galamyňyzyň uçy ötkür ýeteken. Berekella size. Sağ olun taksir. Gelecek hepde cuma günü İçangalada Han Hazretleri aýdyşyk geçirmegi buyurdular. Sizin üçüňizem şol aýdyşyga çagyrýan. Ömrüňiz bolsun taksir. Sağ olun ustadım. Minnetdar halipa. Görüşýänçäk. Esselamu aleyküm. Kenidem işleýäňiz mi ağa? Mene juda ýadadym. Bugün tebibiň ýanyna giýjaçenli hastalar geldiler. Ýoşurak. Ente uklamok. Esselamu aleyküm usağa. Wa aleykümselam. Ne etdiňiz? Eýnişdiňizmi? Heniz biraz işim awsan. Siz arkaýyn gidiberin. İşi özüm yaparım. Emma ýüdügi kähereçeli taýar etmeliler. Ýer bilen müşteri gelir, şoňa ýetişmeliler. Bitirerin taksir. Onna men gittim. Yüzügi nire goýup gideýin? Ine şu ýerde goýup gidäý. Daňdan eýet gelse özüm gowşurar. Bor. Sağ olun. Sağ olun. Ören gözel. Bu näme daşdyr? Täze ýakut. Ýok, ha? Bahasy gymmat bolsa gerek. Munyň narhy biziň ikimiziň başymyzdan gymmat. Gurrunum tapýaňyz ağa. Men hiçle bolyn, ine siziň başyňyz üçin beýle ýakutlardan bir dag bolsa da kem. Aşy öwdüňiz. Maksud ünim giç oldy. Siz medrese bar berin. Menem işim diýip bararym. Ýok. Size garaşak. Bile gideriz. Onun aly kedretleri Temurgazy Han kedretleriniň ijazatlary bilen aýdyşymy da başlaýar. Ali hedretleriniz. Emrine de jogap edip men hyýwy medreselerine boldum. We ol ýerlerde tälim alýan ilmi talyplaryň arasyndan gözel setirleri, şyru gazallary ýazyp bilýän bir näçe ýaş şahirleri
Bugün huzuruňyza alyp geldim. Sizin aly hedretleriniz. Ruhsat berseňiz, olaram aýdyşyga goşulsalar. Elbette ejada berýärin. Hani pelwan uly Rawnak dowamy sizden bolsun oğlu. Bar. Ejada verin han hedretleri. Ne bir çapar var yetirse, salamım cana canıma, ne bir mehrem mar arz etse, salamım diliftanıma, Kur'amın kamatı herdem, kıyamet eşkar eyler, niçik sesleneyin şemşadım, tervi ravanıma. Haydar, eygilik mi? Nämeler bolýar? Häzir hemmesini bilersiňiz. Hemme yerini gözläň. Düşünmedim, nämeler bolýar? Yüzük, darga janaplary. Bu horjunyň eýesi senmi? Yok. Eýesi köşke gitdi. Onu büýüdük kime degişli? Bu ýüzügi Magtumul agamyz ýasady. Ýöne biz onu düýün ussuhanada goýup gaýdypdyk. Haydar, binamyz, bu seň işiňmi? Hoş. Şüýdükmi? Ha, hut özü. Büýüdük, owurlanan. Onu kimin owurlandy gören şaýa adam bar. Bu töhmet. Ýüzügi bu näkes ogurlap, korjuna salyp goýanlar. Bu yaramaz men tanaýam. Bu oň şägirdi. Munum tutun. Ýöňnanyň. Sizem biz bilen gidersiňiz. Hani Magtum uly Şahyr, dowamy sizden bolsun. Han hedretleri. Gayratı kim bolar? Gahary azyň. Gymmaty pes bolar, matamda sadyň. Öýüne barsaňyz bir biniýadyň, göwresi kysylar, köňli dar bolar. Soňun tow etmez ýaňylyp ýadan. Ot ýaksaň gaýnamaz bir gury gadan. Pähim edin, her yerde bir peladan, yovuz musallata sede var bolar. Minnettar. Daruga girmäge ruhsat soraýar. Aýdyşykda ogry bar ekeni. Bersin. Düşündüm. Aferin Magtum uly. Hormatly jemaat. Ulughan Temurgazy han hedretleri aýdyşygy bir pursat saklamagy emretdiler. Daruga janaplary gir beriň.
Ömrüňiz ulak bolsun onuň al hedretleri. Aydın, gelmeňiziň sebäbi nedir? Köşkü saraýyň baş mehteri bolan Mevlana Zayd hedretleri, hormatly han hedretler üçin yakut gaşly ýüdük ýasadypdyr. Emma dergär ustahanasyna hut şu gün owru girip ýüdük owrulanypdyr. Ýüdük owrusyn gören şaýa adam bar. Biz şol owruny tutmagy geldik. Ol owru kim eken? Şaýadyň aýdysça Şahir Maltymguly. Maltymguly? Şeýle, onuň korjundan ine şu ýüdük tapyldy. Ey Huda, ben berdi han edi. Gazy Kelan, şu ýerdemi? Men berdi han hedretleri. Gazy Kelan şu ýerde. Ýüzük eýesi şu ýerde. Owrulukda aýyplanan Şahir hem şu ýerde. Boş, şaýat hany? Şaýada alyp geldik. Beýle bolsa, owruluk işini kadıkhana barman, häziriň özünde bu işe seretmäge näil garaýaňyz Gazy Kelan? Kararyňyzy makullayan han hedretleri. Daruga janaplary. Kim şaýa? Han alyp gelin. Baş üstüne. Getirin onu. Emriniz bolsun. Geç. Han hedretlerine taqdim et. Ömrüňiz uzak bolsun han hedretleri. Mevlana Zayd hedretleri tarapyndan Han Timur Gazy Han hedretlerine sowgatlyk niýeti bilen sargyd edilen ýüzügiň ogurlanmagy sebäpli işe seredilýek. Dawagar Zayd hedretleri. Siz bir ýere geçip durun. Hawa, şumy şaýa? Hut şeýle. Sen ogryny öz gözüň bilen gördüňmi? Hawa takdir. Gördüm. O kim eken? Ogruşy. Mahtumly. O bolşuk zat däl. Asla mümkün däl. Ýüzügi Mahtumly ogrudy. Sen bolun. Hana aýt. Mahtumlyny tanýanmyr edi? Jogap ber. Han şo Mahtumly. Görköz bile. Mahtumly. Şayat ogryny tasdiklady. Han hedretleri. Adam oğlu bu dünýäge goýmaz seni alajakdyr. Halal, haram ýygan malyň soňra senden galajakdyr. Magtymguly, asy guluň, küfür sözden sakla diliň, kıyamatda dogry ýoluň, Tırat köprü olacaktır. Bu setirleri yazan Şahir asla oğru olup bilmez. Haktır Han Hedretleri. Şayat yalan sözlerdi. Han Hedretleri. Emma
Qaytadan soraňyz. Baş üstüne han hedretleri. Hani doğruyan ayt. Oğru diýäniň anyk şumy? Görle. Näde oğurlady? Nerden oğurlady? Bir kase kanım geçin beyik han. Bir kase kanım geçin. Oğru bu değil. Hemmesin aydayın. Hemmesini. Meni şeyle şahiyatlık etmeye. Bana şu cenab buyurdu. Beyik han. Hemmesini yoksulluktan ettim. İmanımı sattım. Bu imanımı sattım. Yalan. Bana töhmet attı. Men onu tanam oğlum. Emma sen Magtumul agamy gowy tanaýan. Dogrymy? Ejada berseňiz menem aýtsam. Ejada berýän. Ýöne hakykaty sözde. Biz Magtumul agam bilen Buharadaky Gögöllaş medresede okan wagtymyzda medreseň mollumi Abu Kahtan İbn Şami diyen mollum taliplerini neşekeşligi we çilimkeşligi öwredip baýlygyny artdyryp pul gazanýady. İkimiz Magtumul agam bilen onun hapa işlerini açıp paş edenimizden soň Buhara emiri Şamy mollumi ölüme buyurdu. Mollum we onun öý işlerini edip beren yegeni bilelikde kaçıp yetişmeye başardılar. Düşünüşümçe olar Magtumul agamdan aralmak üçün kasyna çıkıptırlar. Sizin aly hezretleriniz, menin aýtjan Şam mollumum, sizin Mevlana Zayd diýip hormat goýan ine şu taksir bolmaly. Töhmet! Bu yalan! Bu töhmet! Bu töhmet! Bulara inanmam. Men bular tanamok. Han hezretleri. Yalan. Siz yönü sapmarsınız. Gözlerini aklamak. Senem diýeri galmarsın. Tutun onu. Dur şu yerde. Maksud inim. İnim. Oturdun yere. Koşuş. Koşuş inim. Men sen yanımdayım. Men berde. Yuvaş. Koşuş. Buyurun diyen. Nama. Ağa, sizi Zengi baba alıp barmakçıdım. Nesip bolsa. Zengi baba bile bararsın ya. Ağa, siz Özbek ve Türkmenillerimizin birligi, mertligi, beyiklik hakkında koşku yazmanızı devam edin ve olar iki halk bağışlar aydım edip aytsınlar. Kazalı koşkularımızın kudreti şeyle belent bolup iki halk arasında ebedi mehir, dostluk duygularını bağlap durdum. Maksud inim. Men siz ýaly agamyň barlygyna İnim. Gitme. Maksud. Allah rahmet. Ay cennet. Allah. Allah. İnim.
kimse kaşşak bolup, kimse bay bolor. Her kimsenin bagty ıkbaly biler. Her ne gelse başa, dilinden geler. Mağtım guly, halk yadından ayrılma.